Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ýakynlykda men bir farsi bir bölek gürrüň goýdum ki teberrum bolsa, bahaçylyk beter köpeliberse, Gadym gyýmat alan jensiň, Kähman owal 5000 tümen alyp dursaň, indi şol alan jensiň 50 müň tümen bolagly, şu günki gün gyýmat bazara satsaň bolýar diýip men bir gürrüň berdim musulman dogan. Gerekli boldy şu arada bir çig gürrüňleri men açyklaýyn. Dykgat ediň musulman doganlarym Be nerhi ruz şu günüň gyýmatyna satmaklyga ejaza bar. Jens bahalan wagtynda. Ferezen sen bir ton Tüwi alypdyrsyň. Kilony näçeden? On müň tümenden. Haçan alypdyrsyň? Öten ýyl alyp goýupdyrsyň. Gelipdir, bahalapdyr tüwi. Näçe bolupdyr? On ýedi bolupdyr. Ýigrimi bolupdyr hamana. Şony şu günki gün gyýmaty bazara satmaklyga ejaza bar. Teberrum diýilýär-de. Ýöne bahaçylyk artypdyr, gyýmatlar beter galypdyr. Hemşeňki gynanakda şu şeýle bolugly. Şeýle bir ýagdaýda Şuny şu suratynda gyýmaty ruza satmaklyga ejaza bar. Elbetde, arada başga bir düşünämeli gürrüňde bar. O-da gürrüň şuň üstüne goýdy, musulman dogan. Eger başga bir orta şuň hakyny piş edýär-de. Eger sen biri bilen mamla edipdirsiň. Mamlaňda näme? Nesýe mişdik. Näçe mamla edipdir hamana? Näçe million? 5 million nesýe mamla edipdirsiň. Hop tarap näçe aýdan bermemişdik? 6 aýdan. Bir ýyldan diýdi. Sen şu bermeli 5 milyon nesýe mamla edipdir, bir ýyldan bermelmişdik. Bir ýyldan bermän bir 5 ýyl etipdir diýip. Beren ahyr muny almak bolupdyrlar. Nämäni almaly ştada? Şu 5 milyon almalymy? Ýa ýok, şu kun bazar ýa-ki bahalapdyr zatlar, o wagtda 5 milyon düşýän zat bar, şa bu wagt 1 milyonlyk bar zat bar, oňa düşsün. Sen ýani şu 5 milyonlyk şu zamanda 5 milyon alyp bolýan zady bu zamanda bar ahym bir Entek zat düşjek oňa, idafa zat düşjek musulman dogan. Ştada näme etmeli diýipdir, dykgat ediň ode, eger mamla bolan bolsa, mamla suratynda bolan bolsa, palan wagt bermäpdir, gaty zerer çekjek bolsa tarap, eger ode teberrum bolmadyk bolsa, üstüne idafa çekilen zady ýok, şu öňki puluny almaly, oňa gürrüň ýok. Emma teberrum bolupdyr, gaty bahalyk bolupdyr, tarap gaty zerer çekjek bolsa näme edilýär? Şu 5 milyona, mamana şol wagtda näçe gerem gyzyl düşýän bolsa, Şu kun şol pul şol gelen mukdarça şu tarafa pul bermeklik gerek. 5 milyona şo gün hem ferezen diýilä 20 gram gyzyl düşýän bolsa 5 ýyldan sonra bu puluny alyp durda şeýdem zerer çekjek şo 20 gramyň näme puluny şu tarap näme etýär şondan alyp başarýar diýýär. Şunda pul näme etýän gürrüňi? Pes onda gürrüň şuň üstüne eger başdan geçjek bolýan gürrüň dikkat et eger bahaçylyk bolan bolsa Sen owal bir zat alypdyrsyň. Soňram beter bahalapdyr. Bi gyýmeti ruz, sen şu gyýmaty maňa satyp başarýarsyň. Bu bir gürrüň. Eger owal sen birine mamla eden bolsaň, 5 milýon, o-da bermän, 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 bir ýylda bermemişdik. 5 ýyl soňram berjek bolsa, ýa başga adam sen şu berme bolsa, teberrunda bolupdyr. Teberrun bolmadyk bolsa şu puluny alar. Teberrun bolupdyr. Beter puluň gyýmaty gyýmaty diýen, erzisi gaçypdyr. Şu suratynda näme etmeli? Şu suratynda gerekli, şol 5 milyonu şol günüki şu mamla etdir. Näçe gerem gyzyl düşýän bolsa, şol mukdar gyzyl şu gün kuşly adam, şol algyl adamdan näme näme başarýar? Alyp başarýar. Ikinji gürrüň boldy. Üçünji gürrüň näme? Üçünji gürrüň şu dykgat ediň musulman dogan. Birine garz beripdirsiň. 5 ýyl mundan ol birine garz beripdirsiň. Näçe? 5 milyon. Bermän gezip ýa garzyny. Şundan 5 ýyl geçsin, 10 ýyl geçsin, 15 ýyl geçsin, 50 ýyl geçsin. Aljak günüň eýnen şu 5 milyony almaly. O näme diýip? Şonda sen pitada garz diýip beripdirsiň. Garzy sogap diýip berilýär. Garzy seň tarapyň hesabyň Allah Taala. Allah razy bolsun diýip berilýär. Sogap han alyp berilýär. Bu suratda üstüne çekmeklik ýok musulman dogan. Şol beren puluňy alarsyň, sogabyň Allah Taala hantama bolarsyň we halis Allah diýip beren bolsaň Allah Taala ýerini ýerini şoň şu dünýede doldurar, o dünýede doldurar musulman dogan. Bu bir gürrüň. Ýene bir gürrüň bar. Mamla edeňde nagydyr üstüne çekmeli. Mamla edeňde nagydyr üstüne çekmeli musulman dogan. Umuman il arasynda edilýän gürrüň do beraberden kem bolmaly däl, do beraber çekmeklige ijaza bar. Musulman dogan Äsli sürgün bu däl. Darül Eftaýy goşda, biz şu taýda okaýamyzda, ussatlardan meň eşiden gürrüňim şi, ki gyýmata bazar döwülmeli. Gyýmata bazar döwülmeli. Ferezen sen gitdiň Pakistana. Pakistana gitdirsiň. We sen şo adam mana hym jens alyp gaýtdyrsyň. O taýda hamana müşdik 10 müň tümen. Eýranda müşdik 100 müň tümen. O da 10 barabar bolupdy. Arada istehlak bar, harç bar, harajat bar, uly jaýynda. Seň görjek peýdaň alty barabar, ýedi barabar bolupdy musulman dogan. Äsl şeý ki gyýmaty bazar döwülmeli. Gyýmaty bazar sen aňyrdan alyp gelipsiň arzan, arzan satmaklyga-da ijazaň ýok. Şon başga kim millet zerer çekjek? We baha satypda millete şo dogrusynda hyýanat etmeklige hem ejazamyz ýok musulman dogan. Aýdylan bir gürrüňler şulardy. Inşallah başga-da bir has murat bolsa, Allahdan towfyk bolsa, inşallah açyklap bererin. Wassalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.